Bu waka yurdumyzyň Balkyn vilayatynyň ilatynyň döwlet başçylygynda bolan hoşarlygyny hatam artdyrdy. Täze awtobuslary ýüzlerine sirip kabul eden vilayatyň ýaşaýjylarynyň munyň üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman terdarymyza tüý sürekden hoşarlyklarynyň we alkyşlarynyň çägi ýok. Olar bu barada sowgat berilen döwrewap täze awtobuslan kabul edilip, ilata hyzmat edip başlamagyna bagşlanyp geçirilen aýdym särli dabarada uly gowunç hem boýsunçlaryny altadylar. Balkyn vilayatynyň ilatyna ýokary hilli we medeniýetli hyzmat etjek täze awtobuslar milli däpde laýyklykda uly gowunç bilen kabul edildi. Olaň halka uzak guwatlap ýokary derejede hyzmat etmegi arzu edildi. Hormatly prezidentimizden Balkyn vilayatyna bolan saparynyň dowamyna sowgat beren döwrewap täze awtobuslarynyň kabul edilip, olaň ilata hyzmat edip başlamagyna bagşlanyp geçirilen aýdym särli dabaran dowamyna çykyş edenler sowgat berilen täze awtobuslaryň ilatyň durmuş derejesini hemde halka edilýän hyzmatyň hilini we medeniýetini ýokarlandyrmagy gönükdirlerini ynykdap, munyň üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşarlyk bildirdiler hemde janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, halkyň behwidini alyp bargan giň ýerimli işlerine hem işe üstünlükleri arzu etdiler. Vilayatyň sunuga döwsatlarynyň çykyşlaryny ýurdumyzyň gadanýan üstünliklerine bolan boýsunç duýgusy, gahrman arkadagymyzyň hemde arkadagly gahrman terdarymyzyň ýol ýörelgeleri esasyna döretçiligiň, rowajlygyň ýoly bilen anamdy öňe bargan watanymyzyň ajaýyp geljegini anam beýan edildi. Döwlet başçylygynyň açarlary gowşuryp hut özüniň sowgat beren täze awtobuslary şol gün bellenlen degişli urlar boýunça hereket edip başladylar. Täze döwrewap uly çeýniklary Balkyn vilayatynyň çäklerinde şol sany etrafara menzillerde hereket edip, vilayatyň ilatynyň awtobuslar arkaly gatnamagy bolan isleglerini kanagatlandyrmaga mümkinçilik berer. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň sebitleriniň ilatyny edilýän uly hyzmatlarynyň medeniýetiniň häzirki zaman talaplaryna dogry laýyk gelmegi ugruna ýygy-derli tagallalaryň edilýänini bellemek gerek. Gahrman arkadagymyzyň ýygy-derli tagallalary bilen ýoly goýulyp, hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlikli dowam etdirilmegi arkaly ýurdumyzyň ulag düzümine ýerine ýetirilýän hyzmatlar häzirki zaman talaplaryna we halkary ölümlerine dogry laýyk gelýär. Bu bolsa jemgyýetçilik ulaglyň ähli görnüşleri boýunça ilaty edilýän hyzmatyň hiliniň we derejesiniň ýokarlanmagynyň baş şertini emele getirge. Vilayatyň ilaty özleriniň jemgyýetçilik ulaglarynyň şeýle ýokary derejeli ekologiýa taýdyn arasy rahat we oňoýly awtobus hyzmatlarynyň peýdalanmaklary ugruna sowgat edip, döretip beren ajaýyp şertleri we mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza hoşarlyk bildirýärler.